Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. İmam Malik rahimahullah'ın Muvatta adlı kitabında şu vaka haber veriliyor. Ayşe enemizin radiyallahu anha yanına Ayşe enemizin doğunu Abdurrahman'ın kıydı Hafsa radiyallahu anha geliyor. Ayşe enemiz Hafsa radiyallahu anhan yuqa başatqıç atınını görüp Hafsa radiyallahu anhan ol yuqa başatqıcını çıkarıya ve ika bölüp yırtıya. Onun yerine olsa qalın başatqıç giydiriya. Bu vaka yankı deyişimiyali İmam Malik'in rahimahullah'ın Muvatta adlı hadis kitabında geçiyor. İnni Müslüman doğanlar şul qıysacık vaka üns versek şul vakada biz için nesihat bar, uvrat bar. Ve bu nesihatı, bu uvratı biz kimden öğreniyoruz? Hazreti Ayşe radiyallahu anha enemizden. Hemmenizin bilişiniz yali, Ayşe radiyallahu anha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin zenanesi, ayali. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ayalları Müslümanların enileri oluyor. Ve Ayşe radiyallahu anha Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın radiyallahu anh'ın kıydı. Ve Ayşe enemiz radiyallahu anha Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'in vahiy edilmegine, ayetlerin gelmegine şayet bulun. Yani Ayşe enemiz Peygamberlerin en üstünü olan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin zenanesi. Ve bu ümmetin, Müslüman ümmetin en hayırlı kişisi olan dirika cennetle buğuşlanan Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın radiyallahu anh'ın kıydı. Bu vaka Müslüman doğanları yine bir qaydıp gelsek uns verip dinlen. Ayşe enemizin yanına öz süttöş doğunu Abdurrahman'ın radiyallahu anh'ın kıydı Hafsa radiyallahu anh'a geliyor. Abdurrahman Ebu Bekir radiyallahu anh'ın en ulçağısı. Ayşe enemizin yanına gelen kim? Öz süttöş doğunu Abdurrahman'ın radiyallahu anh'ın kıydı Hafsa radiyallahu anh'a. Yani Ayşe enemizin öz cigisi oluyor. Haçanna Hafsa radiyallahu anh'a Ayşe enemizin yanına gelenine Ayşe enemiz Hafsa radiyallahu anh'ın başatqıcını görüyor. Görse başatqıcı yuqo. Ondan Ayşe enemiz yankı Hafsa radiyallahu anhadan ol başatqıcı alıya. Sonra ika bölüp yırtıya. Yerine olsa näme Hafsa radiyallahu anh'ın başına qalın başatqıcı atıyor. Qalın başatqıcı giydiriyor. Bu vakan düşünürüşünde alimlerimiz ol yuqo başatqıcı İka bölmeğinin sebebi diye ona qahar edenlik üçün diye. Ayşe enemiz görüyor, yuqo, sonra qahar edip onu iki bölüyor. Qahar etmeğinin sebebi ne üçün diye? Ulamalar şu hadisi düşünüren alimlerden diyeler, ya diye şol başatqıç yuqo bolanlığı üçün Hafsa radiyallahu anh'ın saçı görünüyordu, ya doğru örtmelerini örtmeyedi, ya da içi görünmese de yuqoluğu sebepli bedenine yapışıp durdu diye. Şulardan biri olma ihtimalli ya. Şol sebeple Ayşe radiyallahu anha qaharı geliyor. Öz cinsi Hafsa radiyallahu anhadan ol başatqıcı alıyor. Sonra başka biri yine şonu geyaymesin deyip ika bölüp yırtıya. Yani son näme matan başka da edip ullansınlar deyip yalyalık ya başka da. Maksat näme şonu başka biri tazdan alıp geyaymesin deyip näme Ayşe enemiz radiyallahu anha yankı başatqıcı näme yırtıya yerine qalın başatqıç giydiriyor. Yani nämeken Müslüman doğanlar Ayşe enemizin qaharını getiren zat nämeken şol başatqıcın Müslüman zenanın saçını ya dol örtmelerini dol örtmeyenlik üçün, kamil suratda örtmeyenlik üçün Ayşe enemiz şoňa qaharı geliyor. Indi gelin Müslüman doğanlar bizim döwrümizde Müslüman zenanların geyinişine seredip görülüyor.
Eger de türkmen gelin gıydılarımızın giyinişini Ayşe radiyallahu anha enemiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ayali Peygamberimizden sonra musulmanlar için ikinci adam bolan Peygamberimizden sonra sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan qaydandan sonra musulmanның birinci halifası bolan Ebu Bekir radiyallahu anh'ın qıydı Ayşe enemiz hakkında ayet inen Ayşe enemiz şu bizim özüne musulman deyip gören Türkmen gelin qıydılarımız görse näme diyerdi edilýän ki Hafsa radiyallahu anh'ın yanına barşyalakka yeke Ayşe enemize görkezsek näme diyerdi gözüňize getirin musulman doganlar başatgyjy ýuka bolanlygy üçin onu şol wagtyň özüne aýryp başga bir geymesin diýip ýertýär. Soňra onuň ýerine hem başga galyň başatgyç geydirýär. Yani ilkinji nesil musulmanlaryň İslamı iň dogry görnüşde düşünüp dogry görnüşde amal eden ümmete görelle bolan Peygamberimiziň aýaly bolan musulman zinanlaryň iň ilkinjilerinden bolan Ayşe enemiziň we başga sahabalaryň zinanlarynyň hijaby bolan, örtülmekligi bolan, edep haya bolan, arnamsa bolan baglylygyna seredin musulman doganlar. Görenden göne aýrýa, gönen başgasy geymesin diýip ýertýär, ýerine de galyňdy geydirýär. Biziňkiler käbiriniň geýýän zatlaryny görse, Allahu alem Allah bilýär. Ýertmäge de belki ýaktyrmagy mümkin. Mata edip ullanma, mata hukmuna hem ullanmasynlar şunu diýmekligi mümkin. Allahu alem. Pikirlenip görüň şu musulman doganlar. Gynansak da şu wagt käbir musulman zinanlaryň, käbir türkmen gelin gıydylarymyzyň geyinişi daşyndan tutuş beden agzalary siraty belli bolup dur. Kelläni, saçy açıp gezmek bul adaty zat bolup dur. Bul hiç kim bunu günah da hasap etmeýär, haramym hasap etmeýär. O saçyny açyk gezmek, zat etmek ol adaty zat bolup dur. Açykdan açyk özüne çekici atyr sepinip üstesine boyunup munuň üstesine ýöreýişini ütgedip erkekler bilen guruluşyp garym gatym bolup toyda üýşmelerde näme mahrem erkekleriň öňüne tans edip togusup böküp şu zatlar edýänler bar. Ina musulman doganlar şu zatlaryň hiç biri halal hereketler däl. Halal zatlar däl. Musulman zinanyň etmeli zatlary, geyinmeli görnüşler däl şular. İslamy garaşlaryň hemmesi haram musulman doganlar. Musulmançylyga da sygan okşy zatlar, türkmençiligimizde de sygan okşy zatlar düýbünden ters gelýär. Bir adam dogry ýolda ýörer, azyjyk ýalňyşlyklar eder. Emma ýöreýän ýoly düýbünden tersine ýörep barýar. Ene şul hile geyinmek, şu hile edip özüni alıp barmak, dogry ýolda ýörep ýalňyşmaga däl, düýbünden şu dogry ýoluň tersi şu zatlar. Örtünmekligi, edep haya, arnamysa hemmesine düýbünden ters gelýär musulman doganlar. Eger dinimizi kän bilmesegem, ilim azalanam bolsa biziň ýurdumyzda hawa 70 ýyl, 100 ýyla ýakyn baswaljyň düzgünniň aşagyna ýaşanam bolsak, ahir bir türkmençiligimiz bolmaly. Käbir maşgalalar saklap galyp dur şonu. Kän islamy ilmi bolmasa da türkmençiligimiz saklap galypdyr. Ene şul hereketler, şu käbir görýän zatlarymyz musulman doganlar türkmençiligimizde de saganaga. Näme üçin biz özümizi allaýas? Yeri gelende biz öwünýäs türkmençiligimiz bilen, atawagymyz bilen türkmenni ağzymyzda dolur kurlaýas. Emma şu hereketler jan doganlar saganok, türkmençilige de saganok, musulmançylykda asla saganok. Şunu oýlanalyň musulman doganlar. Ilkinji nesil musulman zinanlar nähilek bolupdyr? Herden zinanyň utanç hayalylygyny, arnamyslygyny seredin gönü çykardy. Şol wagtyň özünde Ayşe enemiz radiyallahu anha ve musulman doganlar şu taýda erkeklerimizin hem boyununa düşýär. Şu ýagdaýlara razy bolmaly däl.
Näme üçin şu zatlary ýaýraýar musulman doganlar? Ay bor hiç zat bolmaz. Çala ýanky saçy görünse hiç zat bolmaz. Çala darrak genfay hiç zat bolmaz diýip şey diýip ýuwaşşadan başlaýar şu zatlar. Soňandan özümüz hem öwrenşäs, şunu biz erwetem hasap etmeýär. Şu bolup boran zatlaryň şu hili geyinişleriniň, saçyny açyp görmekliginiň, dar geyinmekliginiň haramym hasap etmeýär. Hatta musulman doganlar şu zatlar aýdamyzda da käbir kişiler halamaýa. Şu ýagdaýa gelini. Musulmanmy diýsen alhamdulillah musulman diýe. Garawa türkmenimiz. Emma şu ýagdaýa şeýle bir öwrenşipdir, hatta käbirler aýtsaň agyr degi. Emma biz musulman biz türkmen, bizim ýolumyzda, ýörelgämizde, türkmençiligimizde, dinimizde, akidamyzda ters bu zatlar musulman doganlar. Biz bir-birimizde şu zatlar aýdyp, nesihat edip, düşünürüp, şey edip, ýalwar ýakar edip, bir-birimiz çekelep düzeltmesek, daşyndan gelip başga kowum biz düzeltmeýär. Beter başga kowum sen geldiňe, gyýdyňa göz gyzdyrar. Näde peýdalanyp, borka dip erwet tarapa çeker, erwet tarapdan geler. Hiçem sen arnamysly bolmagyň üçin öz-özümize gynanyp, özümüz jan etmesek, özümüz düşündirjek bolmasak, biz gelip hiç gibi daşyndan düzeltmeýär musulman doganlar. Özümüzde mä Türkmenistanyň içinde bir gysym türkmen, 5 milyon türkmen hiç adam däl. Şoňa musulman erkekleriň boynuna düşýär. Yerli yerden biz diýemdik, zorlap, urup da edip beýdip ýok, o islamda o zatlar ýok. Düşündirmek bilen, nesihat etmek bilen, yerli yerden imam bolsun, mufti bolsun, molla bolsun, hukman bir ullukan ilim bolmagam gerek. Şu zatlar sada musulmanın bilýär şu zatlaryň ýalňyşdygyny. Şunu yerli yerden düşündirmeli musulman onlar öňüne geçecek bolmaly şu zatlaryň. Egerde erkek kişi howpul tarapy, egerde erkek kişi öz gelininiň, gyzynyň, jigitiniň, doganynyň yarım yalaňaç geyinip görmekligine razy bolsa, dar geyinip görmekligine razy bolsa, balak futbolka geyip görmekligine razy bolsa, sesini çıkarmasa, oňa diýär dinimiz deýusýa. Şonuň üçin musulman doganlar ähmiýet bereliň şu mesele. Eger bu nesil şeýdik gitse, bundan soňky nesil nähilek bolmaly. Eger aýaly gyzy erkek deýus bolup namusyny unutup, edep hayasyny unutsa, bundan soňrakylar nähilek bolar. Ýani bulan eline ulanan çağalar nähilek bolmaly. O türkmençilik, musulmançylyk bir ady galarda. Ýene-de musulman doganlar mübarek kitabymyz Kur'an-ı Kerim'de Ahzab surasynyň 33-nji sura 59-njy aýatynda Allah Taala musulman zinanlaryň libasy barada şeýle diýär. Ya eyyuhan nebiyyu kul li ezwajika ve banatika ve nisa'il mu'minina yudnina aleyhinne min celabibihinne. Ey peygamber diye, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, ayallarına, gyýyzlaryna, müminlerin, iman edenlerin, musulmanların ayallarına ait diye. Daşaryk çıkanlarına köyneklerinin üstünden cilbaplarını giyip çıksınlar diye. Yine musulman doganlar Kur'an-ı Kerim'in ayeti şul. Ahzab surası 33. sura 59. ayetini 33. sura 59. ayetini açıp özüňize bakak görün. Allah Taala musulman zinanlara hicaplarının kamil olmaklığı için, doğal örtülmekleri için daşaryk çıkanlarını, adati giyen köyneklerinin üstünden cilbap giyip çıkmaklarını tavşirk berýär. Cilbap näme? Adati köýnegiň üstünden giyilýän, boydan başına siratını, bedenini dolu örtýän giyin köýnek. Çünkü bir gat köýneklen çyksa, ol beter belli diýär. Ýani beden agzalary, siraty beter belli edip dikkat çekýär. Şoň üçin näme? Daşaryk çykan musulman zenan giyin cilbap giyip çıkmaly. Gynansak da biz cilbabyň näme diýenen bilemzok. Musulman zinanyň beýdi kamil suratda hijabynyň bolmagy üçin beýle giymeliginiň bundan habarymyz ýok. Ve musulman doganlar musulman zinanlaryň, nämehremleriň, keseki erkekleriň öňünde saçynyň birje tarynyň görünmegi, dyrnaň uji alçak bedeniniň bir ýer görünmekligi musulman doganlar dogry däldir.
Ol saçını açık gezmek, göğsünü açık gezmek, ya olmasa kolunu zadını açık gezmek, ol aňyrda dursun. Keseki erkeğin oňunda saçının yekece taryny açmaklygy dogry däl. Awrat yerlerinden dyrnaň uju ýalçakka ýerini açyk goýmaklygy dogry däl. Şol eýýam halal däl musulman doganlar. Käbir iman ejid kişiler pikir etmegi mümkin. Bir musulman zenana bu basışmyka ýa-bir şoňa meňzeşmika diýip ýa beýle däl musulman doganlar. Hijaby musulman zenana ýa bolmasa islama görä musulman zenanyň nähili geyinmeligini yamanlayanlar wa hijaby ýigrenjedik görkezýänler, islama garşy, hijaba garşy propaganda alyp barýanlar, bu olaryň propagandasy. Olar şeýdip insanlary özleri ýarym ýalana çetjek bolup, ama İslam bilen geçsin, İslam bilen otursun, tursun, yatsın, olar şoňalak isleýärler-de erkinlik diýip düşünýärler şoňa. Olar şeý diýär. Olar näme diýär? İslam näme ýa-ni hijab diýär, musulman zinana basy şey diýär. Onu çäklendirýär, şey diýär diýip näme? Hakka garşy, Kur'ana garşy, dogryga garşy näme şey diýip özleriniň kyn näme öňe sürjek bolýarlar. Bu ýalňyş musulman doganlar. Bu zatlary internetde onunla görsek alanaýmaly. Hijab musulman zinanyň örtünüp geyinmekligi musulman zinanyň täjidir. Musulman zinanyň üçin awraýdyr. Musulman zinan ol ahlaksyz, yeňil gyýdylar ýalaky her kimiň el ýetirip bilýän, her kimiň İslamiýany görüp bilýän musulman oňalak bolmaly, musulman zinan. Şonuň bolmazlygy üçin İslam hijaby buýrýar. Zinan maşgala musulman doganlar ojaň öýüň awraý namysy. Bir adamy mysal üçin bir jemgyýetine emetjek bolsalar aýal gyýdylaryndan mysal berýändirler. Aý bulan aýal gyýdylar nähile diýilýär-de. Hatta musulmanan bolmasa ýene de şo içindäki ölçek şuň bilen galy aýal gyýdylary bek bolsa bek görülýär. Emma aýal gyýdylar gowşak bolsa indi bulan erkeklerine de derek ýokdur diýilýär. Zinan maşgala musulman doganlar ojaň öýüň awraý namysy. Bizim türkmençiligimizde hem zinan şeýle bir pek görülenligi üçin enelerimiz näme meňde diýär? Käba menem kıblam atam diýendirler. Her bir musulman gyýyz zinan geljekki ene. Şonuň üçin musulman doganlar dinimiz İslam zinana gaty ýokurba haberýär. Zinanyň awraýyna gelişmeýän, zinanyň mertebesini peseldiýän, derejesini peseldiýän kiçike bir zada hem dinimiz ruhsat bermeýär. Yani hijab musulman zinana basışda elbeter şoň näme täji, şoň awraý, şoň näme musulman zinan ol yeňil zinanlar ýalaky her kimiň yeňillik bilen ýetip bilýän, her kimiň her ýerini synap boran zinanlaryndan däl, ahlaksyz zinanlaryndan däl. Awraýdyr musulman zinan üçin hijab we örtünmekligi. Ve şu yerde musulman doganlar İmam Ahmed rahimahullah'ın rivayet eden hadisi var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den musulman zinanlara uyolarımıza, ceylerimize boşluk var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya İza sallatil mer'atu khamsaha ve samet şehraha ve hafizat farcaha ve ata'at zawjaha قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye eğer zinan maşgılı 5 vakt namazını kılsa, Ramazan ayının oradasını tutsa, namusunu korasa ve yan yollaşına itaat etse, kıyamet günü ona cennetin İslam kapısından cennete girdiler diye. Ana musulman zinan doganlarymyz, uyalarymyz, jeylerimiz boşluk size. Diýirkäňiz boşluk size. Allah Taalaň razyligi bilen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünneti bilen ýöreseňiz, farzlaryňyzy, ibadetlaryňyzy berja edip dursaňyz, edebiňizi, ahlakyňyzy gorap dursaňyz, namusyňyzy gorap dursaňyz, hususan hem durmuşa çykyp maşgala guranyňyzdan soň, şol öz ojaňylan bolup, ýani ýoldaşyň razyligi bilen bolup, şol öz ýoldaşyňdan başga hiç bir zada gözüňi öwürmän, çağaňa, çoluňa güýmenip, şeýdip meşgul bolup, bagtlyca agzy bir ibadet edip ýaşap ýörseň, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär.
näme diye? Cennetin islan kapısından cennete girdiler diye. Öyle cennete girdiler, cennetin islan kapısından cennete girdiler diye. Ana ediz uyalarımız, jigilerimiz, doğanlarımız ina boşluk size. Zenan takva olsa, zenan saliha olsa cennete girmeklik hasam yengil. Eğerinin razıyla olan bolup halalca yaşap, ibadeti bilen meşgul olup görse ene näme? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den boşluk. Yeri gelenle musulman doğanlar yine bir bellep geçsek, Kur'an ve sünnete göre musulman zenanların giyinişi şu şartlar bolmaly. Giyinişinde, libasında şu şartlar bolmaly. Birinci, boydan başına bedenini doğru örtmeli. İkinci, libası dar bolmaly değil. Siratını yani figurasını belli etmeli değil. Innamına yapışıp duran bolmaly değil. Siratını belli etmeyecek derecede giyin bolmaly. İkinci şartı şu. Üçüncü, içi orunacak derecede yuqa bolmaly değil. Sıkıda qolan bolmaly, neme bolmaly, yani yuqa bolmaly değil, içi orunmaly değil. Dördüncü, daşarik çıkanına, libasına atır sepilmeli değil. Ol portadıp, başkalarına iyisi varıp, vaat edip, dikkat çekip, şul näme musulman doğanlar bolmaly değil. Beşinci, erkeklerin libasına benzemeli değil. Altıncı, kapır zenanlara maksus libas bolmaly değil. Yani yürüyüte şol kapır zenanların giyyen libası bolmaly değil. 7. İlden ütköşük bolmak üçün, üns çekmek üçün giyilen libas bolmaly değil. Ene musulman doğanlar İslam'a göre, Kur'an ve sünnete göre musulman zenanın libası şu şartlara göre bolmaly. Elbette musulman zenan owadan giyinmeli. Bezenmeli. Hatta näme makyajam edip biler. Owadan bolmaly. Owadan bolsun. İslam bunu qadağan etmeýär. Bezensin. Emma ýeke şart. Diňe öz ýan ýollaşyň üçin bezenmeli. İl üçin, ol kesekilere görünmek üçin bolmaly däl. Ina şu ýan ýollaşyň üçin bezensen, owadan bol. Gyzylyň bolsa da owadan eşiklerini gey. Makyasyň et, öýüň üçin atyryň sepin ýollaşyňa gowdan görün. Ana musulman doğan şol sana ibadet şol. Zenan doğanlarmy size ibadet şol. Sogapba. Emma şol etmeli zatlary il üçin etsen, keseklere görkezsen öz owadanlyklaryny, saçyny, tenini, bezeglerini ile geyinip ile görkezip bersen, onda bul haram bolýar. Bunu eýýän günah we azap ba musulman doğanlar. Bu bir musulman zenan ta İslam'a göre dolu örtünýän çaşol näme günah kazanmaklygy dowam edýär. Her şeyde açık bezenip gezip berse, erkekler fitne düşürüp, saçyny görkezip, bezenip, beslenip, şul kişi ta dolu örtünýän çä günah kazanmaklyga dowam edýär. Allah Teala hemmemize hakka düşünüp, owadyp hakka düşünmeklik nesip etsin. Hakka düşünenimizden sonra şoňa dogry amal etmeklige we hak ýolda ta amalatymyz tawşyrýançak durmaklyga Allah Teala biziň hemmemize meýesser etsin. Allah Teala ahlimizi her hili bozuklukdan, şirkden, küfürden, bidgatlardan, ahlaksyzlykdan, bihaýalykdan bizi we neslimizi gorasyn. Bizi öz söýen we razy bolan bennelerden etsin. Allah Teala kulli türkmeni tevhide, akidesine, dinine, sünnete, namusuna berk duruyan musulmanlardan etsin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.